Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de saylanan haberler. Haberimizin 2024 yılın 9 yanvarına kıfanına. Türkmenistan'ın prezidenti Türkiye Respublikası'nın ilçesinden inanç hatları kabul etti. Xitaylı alimler Boqurdaq ovasına varıp gördüler. Saudi Arabistanı haç parzı için Qırgızistan'a 6060 orun verdi. Benzema, Firmino ve Henderson Saudi Arabistan'ın qaytmaq isleýärler ýaly habarlar size ýetireriz. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingini bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyş bolalım. Türkmenistanyň prezidenti Türkiye Respublikasynyň ilçesinden inanç hatlary kabul etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkiye Respublikasynyň Türkmenistana täze belenen adatdan daşary we dowlatýarly ilçesi Ahmet Demirovy kabul etdi. Belenişýäli Türkmenistan üçin Türkiye Respublikasy iň ýakyn doganlyk döwletdir. İki taraplaryň gatnaşyklary bolsa uzak möhletleýän strategik häsiýete eýedir. Duşuň dowamyna hormatly prezidentimiz we Türkiýeli diplomat ýurdumyzyň arasyndaky döwletlary gatnaşyklary barada pikir alýşdylar. Döwlet başdanymyz 2023 ýylyň oktýabrynda Türkiýe Respublikasyna bolan resmi saparyny we onuň çäklerine geçirilen gepleşikleri işewirlik maslahatyny ýakymly duýgulary bilen ýatlaýanlygyny bellädi. Ma'lum bolýarly saparyň dowamynda bir näçe wajyp resmi namalary gol çekildi. Häzirki wagtda bu alaşyklar durmuşa geçirmek möhüm wezipe bolup durýar. Türkmen hünärmenleriniň we ýaşlaryň Türkiýede bilim almaklary, tejribe okularyna gatnaşmaklary ýurdumyzyň bilim ulgamynyň kämilleşmegine goşan goşýar. Yurdumyzyň arasynda syýasy, diplomatik, feodal, ykdysady we medeniyet insanperwer ulgamlarda ýola goýulan gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny hemde hyzmatdaşlygymyzyň geljekde has we puwtalandyryljakdygyna berk inanýar diýip döwlet başdanymyz aýtdy. Xitay alimler Boqurdaq owasyna baryp gördüler. Sinsizden Ekologiya we Geografiýa institutynyň we onuň Beýik Ýüpek ýoly üçin ýaşyl ösüş gözlem merkeziniň şeýle hem Xitaýyň Ilimler Akademiýasyna degişli Geologiya we Geofizika institutynyň we akademiýanyň beýleki ilmi institutlarynyň hünärmenleri ýakyna Türkmenistana baryp, Taşky Gurşaw Goramak Ministrliginiň we ýurdun suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň Milli Çöller Ösümlik we Haýwanat Dünýäsi institutlarynyň işgärleri bilen duruşuklary geçirdiler. Neytral Türkmenistan gazetinde haber verilýär, Xitayly alimler Türkmenistana amal aşyran saparynyň çägine Aşgabat şäherinden 91 km demir gabykdy. Aşgabat Daşoğuz ýolunyň uğruna ýerleşen Boqurdaq şäherçesine fiýahat etdiler. Bu owanyň 100 ýyldan gowrak resmi taryhy bar diýip çeşme belleýär. Bilelikdäki meýdan gözlegleri Aral deňiz we howanyň meseleleri boýunça Bilelikdäki Daşky Gurşaw ulama we tehnik meýnamalary durmuşa geçirmek, Merkezi Aziýa, Xitay we beýleki goňşy ýurtlaryň durnukly ösüşini üçin etmek arkaly magistr programmalaryna hünär taýýarlygyny ýokarlandyrmak mümkinçiligi barada söhbet etdiler. Söhbetdeşlikde howanyň üýtgemegi bilen baglykda gurak we ýarym gurak ýerlerde eki ulgamlaryň işleýişini öwrenmek möhüm ugurlaryň biri hökmünde belenildi. Şeýle hem alimler topar öňünden ýaş miweli pis agaçlar ösdürip oturan çöl meteorologiya beketine baryp gördüler. Saudi Arabistany haç parzı üçin Qazaqstana 6060 orun berdi. Saudi Arabistany paçaşalygy 2024 ýylda haç parzı üçin Qazaqstana 6060 orun berdi. Bu barada Qazaqstanyň dini müdirligi habar berdi. Golaýda Qazaqstanyň müftisi Zamir Rakiyev Saudi Arabistana saparda bolup haç ministriniň ornwasary Abdel Fattah bin Süleyman bilen doşdy. Saud tarapy 2023 ýylda haç ibadatynyň guramaçylygyny ýokary derejede gurnanyny üçin Qırgız tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Biz üstümizdäki ýylyň haç guramaçylygy barada pikir alýşdyk. Goşmaçy orunlar bermegini talap etdik. Bu mesele degişli ministerligiň topary tarapyndan maslahatlaşylýanlygy üçin resmi hatymyza gowşurdyk. Häzirki wagtda hajylar üçin iýmit, ýaşaýyş, jaý we logistika hyzmatlary boýunça guramaçylyk meseleleri boýunça işler alınıp barylýar diýip Qırgızstanyň müftisi habar berdi. Benzema, Firmino ve Henderson Saudi Arabistana qaytmak isleýärler. Saudi Arabistanyň Al-Ittihad toparynyň hüjümçisi Karim Benzema, Al-Ahli toparynyň hüjümçisi Roberto Firmino we Al-Ittifaq toparynyň ýarym gorakçysy Jordan Henderson Saudi Arabistandan Ýewropa dolanmagy meýleşdirýärler. Sport neşirlerinin haber vermegine göre bu üç futbolçu geçen ýylyň tomusunda Saud toparyna geçipdi. Futbolçularyň Saud Arabistanyň howasy bilen uýgulnaşyp bilmänligi bellenilýär. Owal hem haber berilişine göre Fransuz futbolçu Karim Benzema Lyon toparyna geçipdiler. 33 ýaşyndaky Henderson Ýewropa toparyna geçmegi gözleňini tutýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmegden habarlarymyz şulardan ibarat. Şeýle hem saytymyzdan köp ugurly ulaw düzümi döredilýär. Türkiýe dünýäniň medeni paýtagty änew dawralara taýlanýar.
Arda Güler ilkinci resmi duşuğunu oynadı. Şeýleken günnelik tälinname ýaly başga da köp sanly habarlarmady. Atawatan Türkmenistan halkary jurnalynyň Atawatan Türkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki fany görüşýänçek hoş, sag bolun.